Bilemo. Tamam mı? Sen deyip ölüp baryan ata näme deyip diýildi? Men nip ölüp baryan ata Kovata mı? Sanata. Yok. Ayda. Fana. Fanat. Gyýdylar nähil atdyň bolsa haly. Qıydılar. Näle atım olsa halaya? Dutun mu? Yok. Dutun mu ata? Tuttum. Bah, ayda. Sapatın bolsa. Sapatım var. Doğru, hakik. Sapat. Hakaýdy ýani. Hakayda. Iň gymmat piliň ady näme? Kapur deyip molayım. Bah, pil. Ya bilem ha. Apple. iPhone. Giýje ýakada oturan gyýdyna ejesi näme diýipdir? Giyce yakar var. Çıran yakar. Yok. Bilemo. Tamam mı? Yakadan elin ayırdı. Yakadan elin ayır. Yakadan elin ayır. Hayran galan gülü näme diýili? Hayran al. Ne değil ya? Bägül. Hayran alacağım ben. Bädi. Billah valla. Ol benim bir soru var mi? Tayin mi? Aw. Bilmesem geçti mi? Ýa-da gadan galak. Maşinin krişatyna rahmem etken şartlar näme bolýar? Panorama boldy. Bil. Valla. Biz şuňky dowramyzy geçirip gotarýas. Biziň bugünkü mehmanymyz Hoca Babay. Tamam. Ağay bağışla olayım, sana berde oturmak var mı? Nämçe? Ona el neymişi? Koreyan yastan boş yer var. Buradan beriye köpçülük kol kelseler näme? Sen olsa yok kolma oturtun. Ben hala detme, men sen kolma duruyor yanında. O da ödün yaptan, men sötük sana kömöre de oturuyor. Minnettarlık bakma ne? Elbette koy. Doğru. Meşhur mu? O da toçkası. Toy palavon, ne el vurdun haladın mı? Toyu gidip gelin ya bu sana. Saati burada yiyecek, işecek değilsen arkanda kayıt bilen. Ya şu sen uğraşadı diyorum. Bolanı mı öğrenme, bolanı yay? Kolye getir. Kolye o işler. Namam var da. Böyle. Uğraşken nedir? Karış ya. O ne öyle o 110'la başlayanın bir numara var mı? Köp oğlanyň internetden tapan söýgüsine niyeti açyk hakykat. Alo. Alo. Ağoğlu. Korkmazım da öyle. Allah'a şükür. Ay bala, yedin hemşi ya. İşte oturuyorum lan. Ay bala alay. Korkmazım. Ay turmalı turup bilmen yatıyorum. Sen neden hemşire? Öyde yatıyordum, turup bilmen yatıyorum. Hay Allah ses etme oğlum. Net koyacağım. Bana yer var yani. Yok yanımda yer sana ne edecek yeri? Yok. Yok men yanımda ne Ay, edecek? ben baramdaydan mı? Yok manel gel oturma. Yok yer. Yakaladım yatarım. Oynacan. Değerli oğlum. Oynacan oğlunlar son yalı oğlanı beni gelmez. Niye gelay var? Koysana oynetin gülü atıyorsun ağayım. Samsık mı yemem? Yanında adam var mı? Yok adam yanımda ne emalle? Bak yok. Ota iyice Yusuf'tan canından alayım. Yok zanat mı yok manel. Ne yemem olacak? Yaman bir çamur. Görürsün de zaten ne olursun. Yok manel. Ne ben göreceğim. Ağayı bana oturmaz boçundu mu ne yemem mi? Yok. Samsıkları sen ne Öyle yemetin oğlum. kovmusun? Davayları killem ağrımasın. Bizim oydu. Burunema bizden hem çıkar o hayvan. Kıyamaçkam. Kof içmeyene pul veraydı. Men kutu da. Конечно. Спасибо.
Ýalan gence mehrilje kene. Awa, bilýän-a. Hangi rahatda durup bolan okma? Başlağım, görmändirs. Olmaydın. Ulay olmayalım. Oğlay, Näde? ularama masinan mana eller. Maňa terede. Bulara masina alacak adamı meňden o. Biderek wagtym alýar bular o. Nim. Şu maşyny gowsa alma Allay bir. O satdan oglundan häsip bir ki gowulma yaramadylar. Bak ağamcan, WhatsApp'ta maşin turup ugraptym ahyrym dogurmyda. Olam meni halap bir da şunu alyp berýär diýär-de. Sözdördiň alyp berýän diýip. Aç fawra değil sabır bolaly. Maňa terede o. Bulara pul bar meňden o. Näme maşin turup gelýär bular? Ha, no maşin diýerler. Ha, Opel mi? Bir daha maşin halatyk ağam. Maşin hiç kemçilik yok. Ene burada maşinin eýeti ynamly adam bolsa, biram dokumentlerini öz sazap berse, bir de radylaşyrt ağam. Pulun nagatmady. Ağamcan, pulumuz nagat olmasa, sizin gymmatly wagtyňyzy almadyk. Maşina formulaýany bilenler ya. Sana dogry gelse ana sol. Bolağım, mena rady, häzir maşinna alaçyk pul bar. Galan pulum öýde bir zekada çay içeli. Bay bo. Pulum ýanyňda dämeli. Sidi, öz howlymy, öz zaýma bir kada çay teklif berýän ağam. Soň çay içip notarius edýär ağam bolýan şeýle. Bolýa, gidelenme. İSTT bitireli, saklamaýly wagty. Atacan, mihmanlary howlasyl, ýa-da ýokardyr, pul başak düşüp bolýarmy? Ya bolam. Mehmanlar, ýöreýegi çaýly. Bolýa, bolýa. Bak, bu öý jaýy teredende bir kwartira bolýar öýde. Yo, am sen ýalňyş pikir edýän. Men inimiň öz zaýy. Seriozny? Şunu maýdan am. Inimiň öz maşina satýarlar. O, mihmanlar hoş geldiňiz. Kan garaşdyrmak däme? Yo, kän garaşamyzlar, Allah razı bolsun baýagy. Şuna aýtsam baýagy ýaňa aramyda düşünşmedik bolupdy. Hemmämizem Allahyň benneti, hemmämiz ýalňyş bilýär. Ýani pul almana giren wagtyny ağaňyz hemme zat maňa düşünüp berdi. Bir saat alat etmän baýagy. Häzir telefona jaň edip, maşynyň eýesine hemme zat size salap berjek. Gerek bolsa baýagy saňa janyň durman. Bu durmuşda baýlygam, biziň ödümizem Allahyň beren wagtlaryň amanatydyr. Zat biziňkiler bolsa da şo zatlara gerilmek, hondan turamak ýalňyş bir hadýa. Ondan soňra maşyn sowdasyny guruluşymyz ýalyk aferenetine bilerlim. Ine bäde guruluşan pulumuz. Sag bolun. Allah size razı bolsun. Baýagy siz maňa biraz ters düşünýärdiňiz. Dostum, men gaty dogry düşündüm. Nefs bilen menmerlik biz musulman benelerinde gelişdim ka diýen.